Üçüncüsü sahabalar, imam azamlar, evliyalar, pirler arası qowa adamları gurrununu agzamalı. Yani köplerçe men namaz okuyup bilmeyenleyenme salavat okuyan neldir? Peygamber agdayan neldir? Başlan aytyan köplerçe öýde in haram gediyendir. Köplerçe ya hemişe bidehret gediyendir. Hiç Ebu Hanife yanak adamlar agzamellerden, ulukon pirlerden gurrun etmellerden. Oham bir okuyup vereyim teberrük. سأل محدث عن شيخ الإسلام أبا جعفر بأي نية أكتب الحديث؟ فقال ألستم ترون أن عند ذكر صالح تنزل الرحمة؟ قال نعم. قال فرسول الله صلى الله عليه وسلم رأس الصالحين كذا في المقاصد الحسنة للشمس الدين السخاوي. bir çuňyr alim adam Ebu Hanifeň zamanının ýanına bir zorlu ulamalyň birinden sorapdyr. Men şu Peygamberimiziň hadisini ýazýan, näme niýet bilen ýazaýyn diýipdir. Näme niýet bilen ýazaýyn diýipdir. Ol alim jogap beripdir, "Uy" diýipdir. "Gowa adamlar agzasaň Hudaýyň rahmeti iňe." Hawa Hudaýyň rahmeti iňte şeytan gaçýarda. Gowa adamlar agzasaň rahmet iňe dämi? Resulullah da gowa adamlaryň başyda diýipdir. Biz hadis ýazanda ya hadis eşitende şu meclis ýaly Hudaýdan rahmeti insin nide ýazyp edipdir. Hudaýdan rahmeti insin nide ýazyp edipdir. Meger Resulullah salyklyň başy dämi diýipdir. Intik gowa adamy agdasaň rahmeti inýe şu meclise. Rahmet inse şeytan daşalýar. Rahmet inse adamyň ýüregi ýe. Rahmet inse adamyň ruhy asmanlara gaşyn uçup berýär. Rahmet inse adamyň derdi dökülýär ýüreginden. Yoksa adamlaryň näme şu zamanda adamyň howselesi ýok, öz dogunyň ýanyna oturup bilenak, hemsaýesi bilen oturup bilenak, şu mereke näjir oturmaly şuma. Haýsa akıl kabul edýär. Haýsa akıl kabul edýär döwrüňiz ýakkur. Ya awadan kepleneni bilen adamly üýşäýem, kan awadan kepleýärli üýşek bolsalar. Rahmetin ýa meclise. Peygamber agdalýar bu meclise. Pirler, evliyalar, ulamalar agdalýar. Rahmat ýagýa, cezzabiyeti bolýan meclisin. Kepleýänni de, eşitýänni de, aýdylýan gurrun ulukon gurrun. Rahmat ýan gurrunlar. Ya adamlaryň bikarlygyndan näl? Kan bikar adamlar bar. Ömrüni bir gezek gelip bilen akşy meclisi. Ay bikar adamlar bar ýa-da diýer ýaly. Rahmat ýan meclisi. Perişte ýagýa, nur ýagýa. Adamyň ruhuny ýeňeltýär. Adamyň ýürek derdini dökýär. Adam bir dünýäň kelle agyrsynyň çykan ýaly bolýar. Bir şu dünýäň içinde cennete giren ýaly bolýar. Muny awdallap görmeli, her gaýsynyň öz ýüregiňizden sora berin. Ine adam arasynda namaz okuyup bilmeýärmi? Şu Peygamberimiziň ýaşaýyşyny eşitsin. 3 ýyl 4 ýyl berşi mahal Peygamberimiziň ýaşaýyşy aýdylýardy. Eşitip görsün hutba namaza gider. Ennamyndan şeytanla çykyp gider. Türkmen arxawjyn niweti, arxawjyn eýelärligi, şeytan eýelärligi hutba çykyp gider bedeninden. Ine näçe ýol bolu biri Resulullah'ın ýaşaýyşyny eşitsin. Biri amma joz Kur'an-ı Kerim amma yetesaalundan ta qul a'udhu bi rabbin nas wariyança bir terjümeli Kur'andan okuyup görsün. Yine biri Allah'ını zikretsin, ansatacak. 3 qaytar a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bir qaytar aýtsa da bolýar ha. Ýöne mal adamlaryň zihilleri harap. 3 qaytar da aýtsyn bireme hawasy jemlige barsyn. Bir qaytar bismillah aýtsa da şeytan durup bilmez. Ýöne zihiller harap, çalatymda aýtjak o bolmaz. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Mihriban Allah'ın adyny tutupdyň jany bilen aýtsyn, hutba ograr namaza gaşyt. Gaýym dursun. Akşam ýatanna hi bolmasa birje gaýtar bismillah diýip ýatsyn. Yani şu bismillah aýdanna eýämi ýada salyp ýatypdyn diýsin. Erti turup gözüne okalanna bismillah diýsin. Ýadyndan çykdymy? Dehret kılanna aýtsyn. Dehret kılanna ýadydan düşdüm bismillah diýsin. Erti 7 voltdur, 8 voltdur, şun sopturana bismillah aýtmanlarmy? Şonna da aýtsyn, şon qadasy bolup düşer. Özüni şeýtirip temrin bersin, terbiyet bersin. Ey cemaat, aýdylýan görüňle insanyň rahatysynyň çürim. İnsan asmallara gaşyn aleme kutsa geçmeden çürim. İnsanın feriştelik ýagdaýy geçmeden çürim.
dünýäň merizliginden çıkarmadan çürüm. İşte kabrından çürüm, işte kıyamatından çürüm, şodur şu nurdur aydylan görürüňler. Hudaý Taala ýaşaýyşyňyzy bereketten dolu etsin. Dünya we ahiretiniz abad bolsun. Kesb-karyňyz bereketli bolsun. Hudaý hiç gaýsyňyzy namardazar etmesin, mätäç etmesin, müşkülliňiz aňsat etsin. İman, abry, halal ırsgallan Allah hiç gaýsyňyzy aýyrmasyn. Bir alham üç kul huvallah okuyeylin, ötölleň ruhunu da bahşedip, il günümüze, ötöllere, vatanımıza dua ederiz. Okuyuverin. Bismillah.